Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 7 martyny aksanyny Halk Maslahatynyň başlygy sport ulagyna synagdan geçirdi. Türkmenistan ýene Özbegistan aýwa gatnawlary dikeltmek isleýär. Türkiýede prezident saýlawlarynyň ilkinji dalaşgary Kemal Kılıçdaroğlu MBP jemgyýetçilik torununa hem üstünlük gazanýar ýaly habarlar ýetirýäris. Halk Maslahatynyň başlygy sport ulagyna synagdan geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow İçeri işler ministrliginiň paýtagtymyzyň Demirgazyk künjegine ýerleşen sport ulagy merkezine geldi. Hem-de bu ýerde merkeze täze gelip gowşan sport ulagyna synagdan geçirdi. Halk Maslahatynyň başlygy İçeri işler ministrliginiň sport ulagy merkezine täze gelip gowşan häzirki zaman sport ulagynyň öz oşa ýetirýänleri hem-de onuň enjamlaşdyrylyşy bilen tanışdy. Milli liderimiziň belleşi ýaly bedensel we sport halklardyr ýurtlar jefleşdirmek bilen bütün dünýäde durnuklugy, parahatçylygy üçin etmäge ýardam berýär. Halk Maslahatynyň başlygy ýokary halkary görkezlere laýyklykda enjamlaşdyrylan täze sport ulagynyň tezlik aýratynlygyny we beýleki mümkinçiliklerini synagdan geçirdi. Täze sport ulagynyň gelip gowşma merkeziň maddi jamaýyň binýadynyň ýygdyrly berkidilýändigini, Türkmenistan awtomobil sportunyň ösürilmegine döwlet derejesinde ünsürlýändigini görkezýär. Ýeri gelende belesek 2009-njy ýyla Kazan Aşgabat ugruk oýunçy Ýüpek ýol 2009 atly halkary awtoralysy geçirildi. Türkmen türgenleri bir näçe halkary ýarışlara gatnaşdylar we ýokary netijeler gazandylar. Mundan başga şu ýylyň 6-njy 15-nji ýyly aralygyna Kazan Moskwa ugruk oýunçy Ýüpek ýol 2020 atly halkary awtoralysy geçirildi. Türkmenistan ýene Özbegistan aýwa gatnawlary dikeltmek isleýär. Habar berişimiz ýaly paýtagtymyzdaky Sowda Senagat Edarasyna sowda ykdysady, almy tehnik we meden hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen özbek toparynyň 17-nji mejlisi geçirildi. Bu möhüm forma Özbegistanyň vice-premieri, Maýa goýumlar we daşary sowda ministri Jamşit Hojaýewiň ýoldaşlygyna wekiliyet gatnaşdy. Özbegistanyň vice-premieri Hojaýew iki ýurduň arasynda haryt dolanşygynyň soňky döwürde 4 есе artanyny belläp, geçen ýyly $1 milliard goloýlandygyny ma'lum etdi. Özbegistanyň ýoldaşlysy munyň ören gowy görkezji bolup durýanyny belläp, ýöne iki ýurduň mümkinçiliklerini dogry açyp görkezmeýändigini aýtdy. Onuň bellemegine görä ýakyn wagtda özara sowda gatnaşyklaryna uly ösüşler gazanyp boljakdygy aýdyldy. Özgedegini Özbegistanyň vice-premieri Özbegistanyň Türkmenistanyň dokma, aýna, himiýa senagatynyň önümlerini, dökün hemde energiýa serişdelerini import etmäge gyzyklanma bildirýändigini aýtdy. Häzirki wagtda da şoğuş şaba serhat ýaka sowda zolagyny döretmek boýunça işler işçiňleşdirilýär. Onuň ikinji tapgyryny bolsa Farap Olat serhat ýaka sowda zolagyny döretmek boýunça özara gaýryşlary öwrenmek teklip edildi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornasary Batyr Attaýew bolsa Senagat korporasiýasy ulgamny öňe çekip iki ýurduň mümkinçilikleri we artykmaçlyklary göz tutulup, bilelikdäki önümçilikleri döretmek mümkinçiligine seretmek teklip etdi. Şeýlekem hökümet tarapy toparynyň mejlisinde 2023-nji ýylyň ikinji ýarymyny Türkmenistanyň we Özbegistanyň sewitleriniň forumuny, bilelikdäki işgüwler geňeşiniň 3-nji mejlisini, iki ýurduň senagat harytlarynyň sergisini guramak teklip edildi. Şeýlekem tapgyrma-tapgyr aýwa gatnawlaryň täzeden dikeldilmeginiň zerurdygy belenildi. Ulaq logistika hyzmatdaşlygy babatda multimodal ýük taşamalarynyň artdyrylmagy üçin oňoýly şertler döretmek, Türkmen we halkara deňiz portunyň infrastrukturalaryndan netijeli peýdalanmak babatda pikir alşyldy. Türkiýede prezident saýlawlarynyň ilkinji dalaşgary Kemal Kılıçdaroğlu Melim oşyaly şu ýyl Türkiýe Respublikasynyň prezident saýlawlaryny geçirmek gödegine tutulýar. Entek saýlawlaryň haçan geçiriljekdigi barada maglumat berilmedi. Bu saýlawlara ýurduň 6 partiýasyny bir ýerde jemleýän Millet Birleşigi syýasat topar özüniň dalaşgaryny eglan etdi. Ol hem ýurduň baýry partiýasy bolan Jumhuriyet partiýasynyň ýoldaşçysy Kemal Kılıçdaroğlu boldy. Düýün bu syýasat toparyň 4,5 sagatlyk ýygyny boldy. Şondan soňra metbuat briefingi guran syýasy liderler özüniň dalaşgaryny ma'lum etdi. Saadet Partiýasynyň ýoldaşçysy Temel Karamolla ogly prezident saýlawlary üçin dalaşgar höküminde Kemal Kılıçdaroğluny saýlandyklaryny belläp geçdi. Millet Birleşigi syýasat toparda Jumhuriyet Partiýasynyň ýoldaşçysy Kemal Kılıçdaroğlu, Saadet Partiýasynyň ýoldaşçysy Temel Karamolla ogly, İyi Partiýasynyň ýoldaşçysy Meral Akşener, Deva Partiýasynyň ýoldaşçysy Ali Babajan, Gelecek Partiýasynyň ýoldaşçysy Ahmet Davutoğlu ýaly syýasy liderler we Jumhuriyet Partiýasynyň ýoldaşçysy Kemal Kılıçdaroğlu eden çykyşynda iň uly maksatlarynyň Türkiýanyň bereketli we durnukly ýurda öwrmek bolup durýanyny belledi. Ol saýlawlarda ýeňiş gazandan halatyna Millet Birleşigi höküminde Türkiýany maslahatlaşyp, ılalaşykly dolandyrjak dykdyryny aýtdy. Ol prezident saýlanan halat
wagtyny bu syýasy topara gatnaşýan syýasat partiýalaryň ýoldaşlarynyň prezidentiň ornmasarlary boljakdygyny ma'lum etdi. Millet Birleşigi syýasat topary Türkiýede parlament ulgamly döwlet guruluşyny döretmegi maksat edilýär. Mbappé jemgyýetçilik toruny kem üstünlük gazanýar. Fransuz ýyldyzy Kylian Mbappé ýaşyl meýdançyda bolşýaly jemgyýetçilik torlarynda kem üstünlük gazanýar. Onuň Instagram jemgyýetçilik torunyny ýazarlaýjylarynyň sany 100 milliona ýetdi. Ol bu wagtda şeýle görkezäki bolan 6-njy turgandyr. Fransanyň milli ýygyndysynyň we pasajer toparynyň hüjümçisynyň akauntyna aboneçilerin sany 100 million boldy. Ol bu görkezji bilen dünýäde 30-njy turganlaryň arasynda 6-njy adam boldy. Jemgyýetçilik torunyna ul görkezji bolan turganlar Cristiano Ronaldo 556 milyon, Lionel Messi 437 milyon, hindi turgan we kriketçi Virat Kohli 239 milyon, Neymar 205 milyon we basketbolçy LeBron James 147 milyon. Ine mehriban müştaklar Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem. Türkmenistan Dohadaky Birleşen Milletler Guramasynyň ýokary derejeli maslahatyna gatnaşýar. Eýranyň ýol we şäher guruluşy ministri Türkmenistana geler. Bahar aýdymy atly bayramçylyk konserti geçirildi. Ýüpek ýol rallysyny ähli ýurtlaryň turganlary çagyryldy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişe nokap bilersiňiz. Gepleşigimizden endiki sanyny görüşýänçek hoşta bolun.